Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi munzilil Kur'an ellezî lâ ye'tîhil bâtilu min beyni yedeyhi ve lâ min halfihi. Halikil insan ve mudabbiril ekvan. Kullu şeyin indehu bimiqdar. Vessalatu vesselamu alel rahmetil muhdat ve ni'metil musdat. Safvati halqillah. حضرة محمد المصطفى الذي لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أذي وقدر لي مسلمان doğullarım Huday Tebarek ve Teala hemmelerin taat ibadetlerinizi deryasında kabul etsin. Canlarınızı sağasın, müşkilatlarınızı hel etsin, emniyet feragatı başımızdan ayırmasın. Biz 1400 yıl iza qaysak Peygamber Aleyhisselam'ın döwresine gideyliň. Mekke'de Huday Teala'nın ahirki sözünü yeryüzünde jaýlaşdyrmadan şerîn hevara zahmet çekiye, bir özü başlaya, kän sahabalar kaptalında becerjek bolup, dine himayetçi becerjek bolup talaş ediye, eziyetler çekiye, maskara diýerler, urýarlar. Ular her sütemler rawa bilýärler. Şol döwrelerde şu sura inipdir. Sure-i Beled'in ikinci kısmeti Huday Teala aýdýar şol päli fuş biderek adamlara yahsabu an la yaqdir alayhi ahad yahsabu diýeni bärde dediýendir. Sen näme hesap edýän sen? Yani näme guman edýär kawul adam? Aya guman edýärmi en la yaqdir alayhi ahad? Hiç kim ona gücü yetmez mi ha diyeme ha. Yakdira diyeni kudreti yetmez mi ha. Gücü yetmez mi ha. Ahad diyeni ahadinin hiç kimin bana gücü yetmez diyeme ha. Mağrur özünü aldatıp veren insana diye. Yani geçen haftada ayttık. Laqad halaqnal insane fi kabad. İnsanı derdeserin deryasında yarattı. Hem zat insanı yağı, müşkilatı kən aya şu müşkilatları ödüye bilip otir, varıp otir. Müşkilatsız adam yerin üzerinde yok. Müşkilat tamam bolmaya. Sen tamam bol, gitmesen tamam bolmaya müşkilat. Indi şonu bileninden son aya indi de şol adam hesap ediyemi bana hiç kimin gücü yetmez deyip. Indi kov aklını işletse şu müşkilatları kim getiripdir başına? Şu müşkilatları getiren zat şuna gücü de yetiyen olmalı şu. Şu müşkilatlı yaradan şu dünyanı Huday. Şu müşkilatı başına getirip duran Huday. Pes sana gücü yetiyen olmalı. İndi näme deyip bana hiç kimin gücü yetmez mi deyip adam guman etmeli. Yok o biderek guman. Tamamı yağdaylarını ütgödü otur Huday Tebarek ve Teala. Bilahze hoş, bir lahze narahat, bir lahze canı sağ, bir lahze meriz. Rahat barıya bir lahzeden tesadüf ediyor. Vaqt gamgin bir lahzeden şad. Şicra şuunatlarını tağyir verip otur, ütgödü otur. Tefsiri Ebu Suud Hanefilerin bir muteber tefsirinde şayetin sebebi nüzulunda şöyle diye. Ebul Eşed diyen bir Mekke'de bir adam vardı. Heyvara bir güçlü adamdı. Yeteğine bir ham düşüp şoň üstünde oturanda 10 nefer şu hamı şoň eteğinden çekip alacak bolsa şu ham tike fara bolardı. Beli şol adam tekanemi imezdi. Yani hamı yırtılmasa bermezdi. Şöyle bir güçlü şu güçlü adama kafir aya şu da guman ediyem ha öz gücüne buysanıp hiç kimin benim bu gücümün karşısında durabilmez. Ölmenem, kıyamette kalmanam,
amelime hiç mücazatem bolmanam deyip guman ediyem ha. Her bir insana Hudaý tebarek we taala diye pehliwana, zorla, her kim güýjine buýsanana, musulman bernamasy bijiredel. Musulman hemişe Hudaýa ihtiýagynyň barlygyny bilýär. Golunyň guwaty izzet getirmeýärligini bilýär. Ey golum diýe qarrysam güýçden gaçýar, bir meriçilik bilen güýçden gaçýar. Bu maňa abiray getirmeýär diýär. Ayağımın gudraty maňa abiray getirmeýär, bir süň. Bir sel meriçilik bilen asgynyň gaçyryp gowrany göterip bilmeýär. Bir saniýede bedeniň haýsy ýerinden sedeme berjek bolsa Hudaý tebarek we taala maňa sedeme berbilýär diýip musulman beýle guman edýär. Ýa-ni kafir guman edýär, ýok. Maňa hiç kimiň güýji ýetmezmi diýär. Emma musulman diýär, aklym, zerengligim, pikirim, hunerim hemmesi can saglygyma bestegisi bar. Şol peýda berýän zatlaryň akla, pikire salim bolmagyna baglanşygy bar. Olary da Hudaý tebarek we taala bir lehzede alýan, ha özümiz bilen görüp durup diýär. Näçe ýyl doktor bol okuýa, hanny medregini alyp metawaşmaly bolanda däli bolýar. Hiç kimem saklamay, halka mualice etçe adamı hiç kim mualice edebilmeye. Akidiyelle bir yerde timarısanda koyuyorlar. Necire kudratlı adam oradan bir tesadüf bilen ölüye gidiyor. Yok bu diye benim ağıbatım hiç bir zat değil. Hudaý tebarek we taala akli derayetimi hem meladimi almana kader. Birce biyalaşlert bilen dünya dolu imeli zat. Beli bir garış mäde ýetir bilmeýän diýe men diýe ýok. Men diýe hiç zat diýme. Aslında gudratim Hudaýyň garşysynda ýok. Birden perhiz etmeli diýe dünýä dolu nämet beli maňa ýydirmeýär. Birden qıtçylyk edýär. Dünýäde ajab hawa bar. Beli maňa demaldyrmaýar. Tengi nefese giriftar edýär. Dünýälik dolu ses veli men bir zerre eşitmeyen kulağıma kapıya. Ehsebu en la yaqdira ahad. Badam bu guman etmeye, hiç kim bana gücü yetmez. Makadime, yo men bir eciz cezat, Hudaýyň gudratynyň eteginde yaşap beren. Bedenimin her sistemi behem derse dünya bana cehennem deyip musulman şeyle düşünüyor. Bäzi wagt bir adamın yanında oturýan, adam ağlap turmaly bolýan. Birce kulliyeti sedemeyiptir ha. Haftede 2 defa gitmeli diyalize. Neçe hazine etmeli. Neçe saat deskan eteginde durmalı. Ondan gelenem beýleki wagtym rahat ýaşabilmeýär. Ehsebu en la yaqdira aleyhi ahad. Badam guman etmeýär, maňa hiç kimin güýji ýetmez. Hudaý bir kulliyame sedeme berse men nataban zat diýe. Bir kalbimi sedemeli etse beter hoşluğa gidebilmeyen, beter gama gidebilmeyen. Hatta gidecek yerimi bağlap mehdud edip koyuyor diye. Es kitaplarda diye Hudaýyň beren güýçlerine gaberen adam heywer pikir etek adam diye. Mutekebbir ahmak adam diye. Çon her zadi kesen şonuň bilen ululuk özüne getir. Şoň aňyryp bargy Hudaýa berýär. Bir dökme bilen gatmalýar. Aklyň bilenmi, güýjüň bilenmi, gaty ýortýanmy, pehliwanmy, gowum bergenmi, ilmiň beterkenmi, bir hafızan behemdegse hemme zat ýadyňdan çykýar. Hudaý tebarek we taalanyň gudraty bilen sen adam her izzetin, her abireyin Hudaýa berýär. Özüňiz hemişe eşden zadyňyzdyr. Bir padişa wezirinden isleýe bir liban suw getirdi diýär. Wezir bir akylly adammış. Padişa diýär, şu bir libany eger boğazyňdan geçmäni goýmasala, näme hazır, näme berersiň? Suwsalygyňdan ölüp barsaň diýär. Ay milkimiň ýarsyny bererin diýär. Şu suwsalygym ýatyrsa bolýar. Boğazyňdan geçenden soň edrar bolup bedeniňden çykmasa, der bolup bedeniň
çıkmasa eziyet çeksen ondan näme ederin? Galanny da bererin diye. Ay onda senin kulli padişahlygyň bir liban suwa degi diye. Yani insan Hudaýyň kudratlarynyň eteginde şeýle bir makur, şeýle Hudaýyň kudratynyň penjesinde beli rahat biz içip otyryp, iyi otyryp, rahat gezip otyryp, hiç muga öjere gomanymyz da ýok. Yahsabu an la yaqdira aleyhi ahad. Hudaý tebarek we taala karşısında nataban we aciz diýek, hiç kimin güýji ýetmez diýek. Biz bir nataban Hudaýyň güýji bilen güýçli. Birden waryan ulamada awarız semawi diýip asmandan bir arıza gelýär. Birden bir zat ýadyňdan çykýar. Birden gam gelýär, gosta gelýär, mejnun bolýar. Hafızasyny elden berýär. Birden öz eliň bilen özüňe bir ýagy bejerýär. Adam öz eli bilen özüne müşkil bejerýär. Ya bir mukafaty ameli çekýär. Bir işi edipdir, şonuň peýamadyny özü çekýär. Birden de bir düşman bar gapdalyňda eziyet berýär. Hem işi sen hulasa bir kudratyň eteginde sen. Birden de waryan bir adam waswasa bolýar, maňlaryny ok bilen urýar, öldürýär, goý berýär. Hudaýyň bu kadar illeşker eken, sen şolaryň eteginde hemişe bäzi wagtda näjere mal ýygnaýan, şu malyň özü janyňa ýagy bolýar. Bigymat jahy jalal berýär adama. Ey sen şeýledirin, şeýle baýdyrin ha, sen halkyň taýy däldirin. Yani bi erdiş jahy azamet berýär. Ya munyň özü de sana afa hyýal, eýnin bir adamın aklını ütkediyen zat, yani adamı başka bir alama salýar. Yahsabu an la yaqdir aleyhi ahad. Şu jaýga ýetende guman etme, hiç moga men şeýle mukadime. O hyýal, o wagyýetin fakat senin Hudaýyň eteginde mahhur bolmaklygyň. Hudaý tebarek we taala dünýäde we ahiretde sen zäfini zahir edilýär. Hiç moga el-amnu min makrillahi kufr. Hudaý tebarek we taalanyň hile we neýrenklerinden, Hudaý taalanyň üstüne bir bernamele döküp, şu bername bilen seni hewer ejirliň özüne bildirmeginden hiç moga emniyetde bolma. Yaqulu ahlaktu malan lubada. Yana surada aýdýar. Bu adam diýär, ay biz kan mal harj edendirik. Yaqulu diýär. Yaqulu qawl. Ay plan adamın qawly garary ýok diýse, yani sözü ýok diýdi. Yaqulu diýeni diýýär. Ahlaktu planyň maly helak bolupdyr, yani ahlaktu nabud etdim, harj etdim, ýok etdim, malen mal, şu mal. Lubadan diýeni kan diýdi. Kan maly men şu ýolda harj etdim diýip aýdýar. Hazreti İbn Abbas ummatyň evvelin mufassiri, Hazreti Resul-i Ekrem'in sahabati, bayetin näme diýip iýnelliginiň sebebinde aýdýar. Ebul Eşed diýen bir adam Muhammed peýgamberiň düşmançylygynda ay mal harj edendir diýipdir. Öz hemmeňiz habaryňyz bar. Bir näçe adama pul berýärler, maskara etmeli. Bir näçe pul berýärler, ýüzüne tüýürmeli. Bir näçe jaý 100 diýe jaýyza goýýarlar, her kim kellesini kesip getirdi. Bu kadar mal harj edýärler. Cahiliyette bir zatlara, biderek zatlara da mal harj etmeni özüne mefahir bilýärdiler, yani öz bir gabary ediler. Biderek ýolda harj etse, şonu özüne abray bilýärdiler şonu. Nahaktan birini mahkum etmeden çöreğin edilen hazine de şu tafavut etmeye. Peygamberin nahaktan ýok etjek bolýardylar. Biderek arzuwlaňa yetişmeden çöreğin edilen hazine de şeytani arzuwlaň bar. Ona edilen hazine de yaqul ahlaktu malal lubada. Kan mal bir ýolda harj etdim diye. Haris bin Amir diýen adamyň hakynda da şu sura şaýy inipdir diye. Haris bin Amir diýen adam musulman bolupdyr bir. Şonda bir günah murtekip bolanda Peýgamber aleyhissalamyň ýanyna gelende Peýgamber aleyhissalam bana plança mal kefare vermeli garibe gafara. Biz diýmekmi arada 60 gün arada tutmaly,
ya 60 ağacı doyurmalı, ya 10 ağacı donamalı, doyurmalı. Şunun yanı bir günah murtekip bolanda, bir günahını edende yankı haris mal vermeli diyende laqad zehebe mali fil keffarati ve nefekat munzu dehaltu fi dini Muhammed. Ay şunun dinine girenim bari Muhammed'in malım zadım qalanı okşu. Her zat bir gün gariplerine kömek etmeli. Ay bir gün bir günah isten ma keffare vermeli. Bir biderek betbaht adam be. Şunun hakkında yaqulu ahlaktu malal lubada. Ay kan malımı yok ettim koyuverdim bunun yolunda. Bunun dinine giren. Şunun hakkında iyiniptir diye vay. Hevara habardar olmalı. Ay ahullahın yanında kolaylaşma. Bulan dert ederkendir hevara. Mescid salıp oturandır, mescide kömek diyar. Hücre salıp oturandır, hücre kömek diyar. Şadamın sözü yanıdır şu sözler. Hiç tefavut etme. Bu sözleri ağzına almayı bulan işi tamam olmaz be. Mudan sorunu koşup yar. Bu kafirin sözü. Kafir sıfat adamın ay kıra-kıraktan gelivermelidir. Sıratları diydiriyor şeytan. Ay şu yıl boyuna yaşları himayet edip geliyor. Yakule ahlektu malelli bana. Ay kan mal şunların yolunu men harc edendir. Onda da kadrını bilmeye, toyuna gelmeye. Yok, bula biderek kurun. Muamele değil Hudayın vacibatı. Ay plan tağlarda bir toy tutandırın oğluma neçe milyon harc ettim. Ad için, fakir için. Yakule ahlektu malelli bana. Kan mali şunun toyunda harc edenlerin. Plan garibe himayet etmeli. Şeyle bir başına nahaktan zat düşüptür. Ay mende hiç adam qalanak vacibatım. Hem adım verdim. Sadakayı nafilamı da verdim. Kan izafe de verdim. Yakul ahlektu malel lubada. Kan zat harc ettim din yol. Hiç zat yok diye. Yani özün bir zat bir kaydesin geliyor. Senetleri cabıca etmeli, onun yerine ona geçirmeli, karşınaslara pul vermeli. Ay şu yeri alınçam, şunu mahkum edip halayye dediğinçam, ucretil misli alınçam, yakule ahlektu malelli bada. Milyonlarca pul harc ettim diye. Her nahaktan hazine edilen zada, şamil yakule ahlektu malelli bada. Merdum azarıyla, toylarda giyeceği araç elli, onu getirip kıygırdıp, onu getirip erbede çektirip, yaş pak oğlanlara beda muziğini getirip de yani talim verip, şu vaktin bari gelsin. Her yerde olsa, maturu bilen yortar yanak edip, mücahireyi befesk edip, pisçiliği eşkar edip, kullun nasi muafen illel mücahirun. Her adam Hudayın dergahında af umidi olsa bolar. Bir günahını eşkar edenin af umidi olmaz. Günahkarçılığı da bir günah-ı kebire, ulu günah diyeni hesabına yeterin neydi? Afu heyvari al onun. Ulu günahını da yaş oğlanların özünün aldığında şücre bir meleği amda getirip kıyıkılık atıp encam verdirip neçe musibet çeken bende ağlap otur, on halını riayet etmeyen, öz hoşluğunu verip, meriz haklarları, sizin o saliğana kabul etmeye, istemeyen adamların dayının öyüne sessiz alıp, plança sen men bu yolda harc ettim, men planı getirdim, yakulu ahlektu malel lubada. Ay harc edendirin ha şu toyda. Näme isleyenler bolsa gelen her kimin islegine wara ekan dökan ettim. Yaqul ahlaktu malal lubada. Bunda kan hazine harc ettim. Hemmesi de insanları incitmek. Meyişten mertebe hezar haşırda. Otnu vur Kabe'ge tarihi kunşta. Kur'an'ı koydurup butka kıl secde. Merdime azar iş edici bolma. Mahtum olayım sözü. Meyişten mertebe hezar haşırda diyeni, hezar mertebe meşrub işten mehşerin meydanında. Bu dünyaya da kıyametin özüne varınıp duranında. Şu Hudayın özünün alında da mehşerde, bu dünyada Hudayın özü, Hudayın kudretinin indi hem mekşatçın bolan vaktinde da meyişten min mertebe.
Otunu vur Kabe'ge tarik okunuşta bir qabatdan gitti Beytullah'ını da otla. Kur'an'ı köydürüp butka kıl secde. Kur'an'ı da otla. Buta da secde et. Merdum azarı işetici olma. Merdum azarı etme hiç mi o diye. Yani yankılatları. Ondan izinlenem gelip yakulu ehlektu malelli ve da ay bu yolda men şu nameşru yolda falanca harc ettim diye ben övünsen yok. Eyahsebu ellem yarahu ahad Suran edamasında diye. Hey şey işleri ediye şu kadri günahı var. Aya günah guman ediyem ha Hudayda vermeyem ha diyem ha o. Hudaya ki enaniye, kıyamete de enaniye, mücazata enaniye, cehenneme enaniye. Nihamedi bir şey diye abi. Eyahsebu aya hesap ediyem ha. Ellem yarahu ahad. Hiç kesmeni vermez. Edenim yerinden gider diyem ha. Elem ya'lem bi ennallaha yara. Badem bilmeyem ha. Hudayın verelliğini. Biderek yere harc eden malının nireden yığınanarlığını, nire harc edilirliğini, yalan bilen, haram, hıyanat, aldavçılık, riba, gasp, bunları da yığınap, ad üçün, vez üçün, qavarmadan çürüyün, Hudayın tersine bu zatları harc ediyor. Aya, bu adam Hudaydağı hiç kim vermez mi ha, bedeni işmi diyemeyi. Müslümanın etiqadı bu da. Müslümanın tamamı dünyanı yığınayışımı Hudayın tevfiki bilen, rahmeti bilen yığınayak, Hudayın vezinin eteğinde yığınayak, Hudayın isleyen zadına da harc ediyek. وَلَوْ كَانَتِ الْاَرْزَاقُ تَجْرِي مَعَ الْحِجَةِ هَلَكْنَا اِذًا مِنْ جَهْلِهِنَّ الْبَهَائِمُ Aklın bilen yığınamayan darayını. Akıl bilen mal dünya yığınan yem olsa onda heyvandan ölmeli, onda acından diye. Heyvanın aklı yok, onda acından ölmeye. Fes akıl bilen değil. Fes harcın israf olmasın. Bermenin bakilçilik olmasın. Men a'ta lillahi ve men alillah faqad istekmelel iman. Berende Huday için bersen, bermeninde de Hudayın ters yolu yok, oğul bunu men harc edebilmeyen. O jere merdumazarlığı men harc edebilmeyen diye bilsen faqad istekmelel iman. Anancı yerine yeten adam, şu adam. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Yahsabu en lem yarahu ahad. Huday vermeye muhadiyem. O neydi vermeye? Ve huve ma'akum eynema kuntum. O ya Hudaya yanınızda nerede olsanız yani vermeye. Has muraqibet, muraqib bol diyek, muraqib bol. Bir yere bir gidende hoş diyene özünden haberdar bol, muraqib bol. Muraqibet diyene Huday hemişe veriyendir deyip şu imana yetibilse bir adam tamam zaten boluyor. Eyni şu polisara veriyendir deyip korkanda suretini mizan edişi yani. Huday Tebarek ve Teala da veriyendir, cerimedir, günahdır, perişteleri yanımdadır, özü veriyendir deyse onda tamam. Hazreti Cüneyd-i Bağdadi özünüz adını iştendirsiniz, Şeyh-i Taife, tarikat, Huday tanıma yolunda bir ulu bir adam Cüneyd-i Bağdadi. Men Hudayı hemişe üstümde bakıp duranni, Huday menin üstümde abanıp duranni, mıdam yanımda yanaklığını bir pişikten öğrendim diye şanı. Yani hem zat dünyada ibret ha, bir ders. Hatta bir pişikem ders veriyor bir ulakan evliya. O necira bir pişikim vardım, bir sıçanı şikar edecek bolup, şunu avlayacak bolup, sıçanın deşiğinin ağzında bir dur, aslan şunun bedeninin bir tüyü kıymıldamaya. Hey, vara bir nizami duruşu. Ben bunun duruşunu heyranla kaldım diye. Ölen yanı dur diye. Bir adım kıymıldadı, içinden sıçan eşecek yani. Şöyle edip duramda, men fikrimi ona gidiptir heyran kalıp. İçimden bir ses geldi. Nida geldi. Ya kalilel himme. Ey himmeti pes Cüneyd dedi. Lestu bi aqalla minel fa'rati fi kuni maksudellek. Menem sıçandan küçük zat değildirin ha. Hedefini dikecek bolsan bana. Pişik hedefini dikiptir sıçana. Senem bana hedefini, niyetini bağlayacak bolsan menem sıçandan küçük zat değildirin ha. Fela tekun ente edvane min hirra fi talebi. Senem pişikten kem bolma. Menem sıçandan kem değildirin ha deydi. Mani aydıptır nida. Hatiften nida. Pişik sıçanı şikar edecek bolup, şöyle özüne haberdar bolup,
muragip bolup dur. Sen meni şikar edecek bolsan, behişte alacak bolsan, men behiştim sıçandan kemde. Senin hem himmetin pişikten kemde. Sen hem muragip bol, hem işe eden işlerine haberdar bol. Şu birci şikardan çöreğin ne kadar haberdar bol ya. Eyahsebu ellem yarahu ahad. Aya Huday Tebarek ve Teala veriyendir, dağa diyendir deyip guman etmeyem ha o günahkar adam. Elem nec'al lehu aynayni suran edametinde diye. Hudaýyň weriýenligini bir zatdan bilse bolar, şu weriýen iki tane wez bejermedimmi şoňa? O danışmendiň diýişi ýani wezi bejeren hukman wezin kanundan habary bolmaly diýe. İki tane wez özünde de nemune berdim, men weriýenligime bir nişan. Peýgamber aleyhissalam aýdy, Hudaý Taala aýdar: "Ey Adam ogly, en'amtu aleyke ni'aman 'izaman la tuhsa adduha." Ay saňa şi 1.80 içinde bir zatly berendirin. Bir zatly berendir. Ömrüň ötünçe sana we maňyrsyny çykyp bilmersiň. Yani adam bilmeyek biz haddaşymyzy bilýär, ama içimizi her sene bir mutakassys gerek. Onda da nakat yıl roş dediğim kulağın mutakassisi, wezinki, burnunki, mağdınki, esabınki, dahili, tamam sünkunki, neçaha insanla her uzubunu ömrün talep ediyor. La tuhsa adduha, sen sanabam anırsını yetebilmersin. Onun teşekkürünü de beraber edebilmersin, şükürünü de beraber edebilmersin. Bir nemunesi, en'amtu al en cealtu leke ayneyni tanzuru bihima. İki tane wez verdim. Ruh dünya tomaş ediyor şu iki wezin. Bizde canımız var içimizde. Can dünya tomaş edecek bolsa şu iki yağdan tomaş ediyor. Ve cealtu lehumma gita'an. Şu iki wezin üstünde de iki tane perde koydum. Şeyle açılıp yımılıyor. Qabağı koydum. Ne mi deyip qabağı koyduk abi? Fenzur bi'ayneki ila ma ahlaltu lek. Halal ya bak şiyag bilen. فإن رأيت ما حرمت عليك فاطبق عليهما غطاءهما. Tahrim eden zadımı, tahrimi ki indin o bilir. Tahrim eden zadımı versen şu iki tane perden şeyle bağla. İşi de yok, hiç okunturu yok, dukmeti yok. Eradan mı şeyle bağla da koy var. Haramı versen bağla şey iki vezini, şu berde perden vezini şeyle de koymadım ben. Ay Hudaya, men necre bağlayın deyip durur, yani koymadım. Ve cealtu leke lisanen, bir dilem sana yarattım. Ve cealtu lehu gilafen, ona da kap yarattım. Şu doğada, diş. Fentik bima emertuk ve ahlaltu lek. Buyuran zadım, halal zadım bile geple, vaazı ver, yaxşı zatlara ait, bilence tecrübelerinden ait. Oturan yerin bereket bolsun. Qowzatlardan, tarihlardan gurrun ber, ibratlardan gurrun ber. Bunu di. Emma fein arazelike ma harramtu aleyk. Tahrim eden, haram eden zadım birden keplemeli bolsan, faglik aleyke lisanek. Şu dişini, doğdanı, hemmesini kulpla da koya. Kulp burada koy, bunu yoktu. Bu mücazel, bu Huday Tebarek ve Teala bunu tahrim ediptir, bolmaydı. Bir devlet keşverlen, Amerika'nın diyen ne dinçe, Huday'ın diyen ne dahirini? Tahrim bağladı koy diyesini. Ve cealtu leke fercen ve cealtu leke sitran. Alet tenasüliyen verdim. Yani balak giydirdim, şilver giydirdim, don verdim. Eğer sana haram eden zadım arzi olsa ferh aleyke sitrek. Şu iki tane, üç tane donunu çekti, mekam etti koy. İbn Adem inneki la tahmilu sakati. Ey Adam, havasını cemet, qarımı tahammülün olmaz. Ve la testati'u intiqami. Senden qara alamda senin hiç mugavemetin karşımda bolmaz. Şey diyeyim diye. Elem nec'al lehu aynayn. İki tane vez Huday koymadık mı? Bir tane maşini var ya. Bir siyimle zatlı gidiyorsun, çırasına karşı gidiptir. Ba tomar siyim. Ya şuna bir mühendisi olmalı işte. Şu bataryeden bir yerden getiriyor, işte siyimi getirip ışığa getiriptir. Şunda da 500.000 tane esebi beseri diye Arapla. Vezin oğunucuk damar 500.000 tane
Şu iki wede gelen ownuk damarlar var. Yani maşinin siyimleri yani. Şunun yerini çökak edip şeyle maşinin sırası yani. Şunun içinde ay şebekiye koyup, karniye koyup, enebiye koyup, bu adını da biz bilmeyek. O mutakazzı çeşmin yanında neçe yıl okuyor onu, ilmini, tamir edecek bolsa. Şunun anırsında mühendisi yok mu ha? Şu bir maşin sadece şunun anırsında bir mühendis var. Şu vezi beceren, vezin kanunundan hetmen başı çıkmaya mı ha? Vez vermeyene de kanun koyuptur. Hatta gal yadımızda 6 tane kanun. Bir yaxtılık bolmasa vermeye, karankıda açık vermeye. İkincisi, verilyen zatın hacmi de beter oğluk bolsa vermeye. Zerrebini zatları gayrimusallah vez bilen vermeye. Birim, verende biraz aramrak vezinden geçmese, o terdesti ederle yani fevri edende vez iştiba diye duruveriye. Vez vakti diyek biz onda. Biraz azıcık vakten vermeli. İtek tuğlu mevcide olmalı bir ilmi mesele. Beter yakin da olmalı da, beter daş da olmalı diyen. Bir manıgan olmalı da, karankı yani, divar yani. Şunun yanak zatlarda şu dünyada kanunu vermenin şu kanunu koyan kim ka? Hemmesini koyan Huday Tebarek ve Teala. Bir toparladı da bar vermeyek. Bir durca suyun içinde aynanı oklasan şeyle, şöyle aynanı güne baktırsan suyun içindeki divara oranda neçe ha renk görünüyor şondan. Maati halette vermeyek. Şu bar. Rengin alemi danışmentler heyran koyan alem. O bir başka bir akıl hoş yetmeye. Fesçileri ya gelişikli olsa bir zat, daşlığını, yakınlığını, elem necallehu ayneyni, 2 tane vez koyduk diye, 1 tane vez neme yarat, bir vez doğru vermeye. Bir vezin bilen iňlerini safaklayacak bolsan 10 sant kalanda iňle ötürdüm diye o ýerden çekecek bolýan ýok. Ol fes elem necallehu ayneyni, 2 tane vezi biz şoňa koymadyk mı ha? Kur'anyň içinde 18 ýerde vez bilen gulagyň gurruňy gelýär. 90 türli tagam bolsa gaşyňda diýen ýanyňda. Ne lezzet içinde duzem bolmasa, duzu bolmasa feydasy ýok. 90 türli bolanyň feydasy ýok. Onu da duzaklara ýaňytyp ýörmeli. Ne bilersen ne iş bardır başyňda, gaýby bilme, aýynda näme boljagyny bilmeýär. Müşkil iştir başta, wedem bolmasa, mahdum bolýar. Eliň bolmasa bir eliň imkanatyny etmeýär. Aýagyň bolmasa aýagyň kyn etmeýär. Kulagyň bolmasa kulagyň kyn etmeýär. Wedin bolmasa hemmesini ýakydy gorpakla ýeberdi. Kulli bedenini tatil edýär. Wez müşkil iştir başta wedem bolmasa diýeni mahdum bolýanyň. Ve lisanen hiç adam fikir etmeýär haşyna dilem yaratdykçy, agzdaky dil. Adam fikir etmeýär. Ay özümizinki bolandan soň üstünde fikir etmeliler kadiýek. Ve fi enfusikum afala tubsirun. Öz janyňyzda da fikir etseňiz, şu da näçe ha kitap şey. 31, 32 tane harfi dilden çıkarýar. Eger dil bolmasa aslan bir topar zatlary biz düşündürüp bilmeýek. Şu jelese ýok dil bolmasa. Ya dilime düşünmeseňiz, Arap keplesem, başka dilde keplesem, siziň düşünmeýäňiz hiç bir ýerde oturmaýar. Fes Kur'anyň manasyny terjime etdirýär dil. Hudaý Tebarek we Taala hemmemize şu dili beripdir. Tagamlary bilýär, azyny, süýjini bilýär. Şu dil diye danışmentler 17 tike diye şu dilin öldürüşü. 17 azulesi var. Bir gen zady diye her harfi diýeninde de şu dilin bir form bolýar. D diýende bir jüri şekil alýar. Tay diýende bir form. Yani dil her harfte bir jüri şekil alýar özüni. Biz bilmeýäm şany. Ve pikir edende belli bolýar. Onu ulema-i tecvid gowbilýär. Hemsiniň harfleri diye şeddet, rehawat. Ol harfleri ulemalar gowbilýär. Birce 5 harfli kelimeni, bir adamın adı 5 tane harfi olsa mesela. Ha? Şonda takriben 80 defa şunun azizleri hareket etmeli. Birce 5 kelimede.
Ela mesela nädähar geplenip otyr, günde näçe gepleyek, näçe min şaazulları 18 17 bölegi şunun näme harekete düşmeli bolýar. Buları kim halk edýär ha? Digirmenin içinde uğranıp gidivermeye onu hemişe dahi diyendir. Näçe däne diş var. Bir tiket näçe zatları uğradı öyle dilini hem uğratmaya, dili dişlemeye, meğer özüm bazı wagt şaýat ýylda bir ittifak düşsün. Şu dişle dili dişlemeye. Lalyň weziyetini öwrende dilin gadaryny şonda bilýän. Her zady öz terzi bilen tanyp bolýar. Nägat gowunagma keri öwrende gulagyň gadaryny bilýän. Ay olal goýulda zatly mäleýän ýany diýeni agzyna çyýyp duruyor diýen bolmaly. Ol sesini eşitmese o ýany fakat agzyna çyýyp duran ýany bolmaly. Her uzwy gadaryny biljek bolsaň, şonu ýoklardan wörsen gadaryny bilýän. Ayak bar ýörmäge, el bar almaga, hani bende saglyk şükrün kılmaga, kulak bardır eşitgeniň bilmäge, eşitgeniňe düşünmäne kulagyň bar. Kim düzeder dilde sözem bolmasa? Bir moga dilinde söz gelmese laly kim bejer bilýär? Kim düzedi bilýär? Bir Hudaý düzedi bilýär. Birden çağa ağlaýar meselem, kiçik çağa. Anasy fakir her zat diýär. Ayman eňin başynda tiken mam ha, eňin başyny öwede diýär. Ajygyam ha, emjek barýar. Dili ýok, bilmeýär-de. Her zat her ýola urýar. O ahir bolsa, ol aýagynyň eteğinde bir tiken batanmyş. Ha, ondanmyş o. Ya warsan başga merisçiligi barmyş. Emma dili bolmandan soň ol beýan edip bilmeýär. Ya bir keşbere gidiyen, diline düşünmesen yani heyvan yani üzerine bakıp yani kellen kakıptan soğulça olmalı oluyor. Yoksa adam sen yani hey ne kadar gurrunları var. Kendine can yandırıp Mekke'ye giden oturup hay gurrunlar yalla Arap içine sen ne mi diyorsun öyle böyle diye hiç de düşünmeyen. Yani ses geliyor o düşüp olmuyor. Adam olanın peydası yok yanında oturup ve lisanen dili de yarattık birbirine mefahimleri muntakil etmene. Şu an adını diyen ol her yerden alıp kaydiyen. Şu kelimeler olması her zaman özünü veçerip gitmeli. Kizaz almalı. Kadim kıyanı savat yok vaktinde taraktörün büyük tezgahını kizaz alıp gerden şunun yanına gerek diyemeli gitmeli. Derdeser o. Ya ekizini çekmeli. Ama dilim olanında fakat şeyde adını yazsan şımarayı falan o eglemen zen vursanım getiriye yöne dilin şükürü gerek. O neğmet nämeden şirin beripdir? Bir hedefi var agyryn beriye. Bir wulakan deskany eline beripdir. Bir ýyldan senden hesap alacak. Nägat kazanç etdiň sen bundan? Ýöne dargadyp goýberdiňmi? Ýani gumagarlyk gitmelimi? Hudaý tebaraka we taala edeni işi şeýle hiçmi? Hazreti Ömer agzyna daş salyp gezerdi. Biderek gepler olmaýyn diýerdi. Biderek zatlardan saklamaly diýdi. Ol dilin uzakdan ähkamlaryny ahlak jeleselerde onu aýdyldy. Ve şefeteyn iki doğdagam yarattık diye Hudaý tebaraka we taala. Yani fikir et iki doğdagy Hudaý tebaraka we taala bir qala, hesar yaradypdyr. Yum özüňi yapıp gezgil diýişiň kıssa gel biderek ol dilin belki kafagyny açma. Ýazy etsen unutmagyl gyşyňy, tewekkül et hakat amşyryşyňy sabır bilen biter tiýden bolmasa. Yani dişiyimcek bolsaň şol dodak bilen dili baglaýjak bolsaň dodak bilen baglamaly. Elhamdülillahi'llezî cealena nantiqu bilahm. Hudaýa saňa şükür. Bir et bilen gepletdiň. Ýoksa şu eti şeýle gymyldadyňda ses çykmaýar. Mundan herjiri zatlary dogurlasaň bolýar. Ve nabsuru bi şahm bir ýag bilen dünýäni werkezdiň. Ve nesma'u bi azm sunk bilenem eştirdim Hudaýa senin dergahına şükür. Ve hedeynahu'n necdeyn. Biz adamı bir manasy necdeyn diýeni necdeýil hayr we şer. Hayrın şerin ýollarını biz bildirdik adama. Haýsy adam bilmeýär birine eziyet bermek pisligi. O öýde eziyet çekende pisligini bilipdir. Halka eziyet bermek pisligini de bilýär.
Merdumun hakyny men pisligini kim bilmeye? Birinin zindegisine ziyan berip dehalet etmen pisligini kim bilmeye? Birinin akylyny ayırmany, birini öldürmeni, hany vayran etmeni, jamany harap etmeni kim haramlygyny bilmeye? Hemme kişi bilýär. Mehabbetin, agzybirligin, nasihat bermäniň gowlugyny kim bilmeye? Hemme insan bilýär. Onun üçin diýekmi? İslam dini, göňnüň dini, fitretiň dini. Her näme İslam diýse, din bolmasa da göňlüňden şoň dogrulygy, näme dogrulygy muşahhas. Yani özüň pisligi bilmäne, telekeligi bilmäne, özüň bir mizan, ölçek, miqyas. El-ismu ma haka fi sadrik ve kerihte yattali aleyh. Ay günah diýeni ýüregiňe düşmese, ay biri waranda narahat etse, şu günah. Hudaý waranda da narahat boljak, adam waranda da narahat, öz ýüregiňe de düşmeýär. El-birru matma'annat ileyhin nefs. Gowluk, dogruluk diýeni ýüregiň jaý tutsa edeni işiňden. Onun için dini bilmeyen adamlar da başka kafir ha. Şu diye neçe yıl şu halkın hakkını yiptir, adam öldürüptir, ahir diye biz diye efsurde olduk diye. Bir sürü esebi oluyor ha. Çünkü canına yokumlu del edeni işi. Dinin aydınlatları cana yokumlu. Fitretin dini. Tabiillerden Said bin Musayyib Hedeynâhun necdeyn diyeni çağanı zenananın sinesinden süydemmeni bize öğrettik. Savadi öğreniyor. Bir divar örmeni öğreniyor, maşin tamir etmeni bir adamdan öğreniyor. Birce süydemmeni Hudaydan öğreniyor. Ve hedeynâhun necdeyn Allah'ı celeselerde de attık. Süydemmeni bilmese hiç insan yukarı zeminde yok. Süydemme ağzından şöyle ölüp gidiyor. Huday talim veriptir, ağzını salmalı. Hava bilen sorup, qarında süýdi salmaly. Şonu Hudaý talim beripdir. Wa hadaynahun necdeyn. Denadan süýdi de ahmadaça çağa azıgy ýende bir yerden satyn alyp gelmeli de. Ay gel ýokmy onu gyzdyryn diýmeli de. Hiç bir zatda bişirme de gerekden çağa ahmadaça nahary Hudaý tebarek ve taala anasynyň öz haltasynda goýupdyr. Başga bir yerden süýrelek gelmeli de. Bir geň zady ejazet aýtdy. Şu süýdüň özü sagat bir sagat çağanyň indi ösüş ýany bedenine geregrege wara şunun içiniň mawatlary zatlary ütgäp barýar. Şuňky süýde azmaýyş etseň, ertiki süýde azmaýyş etseň diýe ikisi jur çykmaýar diýe. Ertiki tapawut edýär. Biriniňki ondan da tapawutly. Emma bäzdäki mesnuy süýt berjek bolsaň o 3 ay içinde 2 kaşık vermeli. 3 aydan falanca kaşık vermeli. Onu adam doğrulamalı oluyor. Hudaý tebarek ve taala özü doğrulaýar o ýerde. Ve hedeynahun necdeyn. Qışda kızgın bolýar. Tomusda da soğuk bolýar. Süýt bir pastörize bolmaly diýek. Bu o tarihi inkızatı geçipmi bulan? Yo onu öjürede. Onun öz içinde Arapla diye menaa, defai bir meriçiliklerin önüne geçen mavatları da şu süýdüň özünden çağan boğazına gidiyor. Hiç mi o rudeleri hatta gal iltihabı var diye. Yani yokumsuz değil çağa. Yani anan süýdi. Beter al halatlarda olmasa diye. Bir saat yarımda da hazm bolýar. Ama bir malyň süýdüni berseň diye 3 saatda hazm bolýar diye. Ve hedeynahun necdeyn. Şu çağanı şicre bir nığmata biz hidayet ettik diye. Hudaý bunu ejazda mufassalen aýdyldy. Hudaý tebarek ve taala hemmelerimize tawfiq hidayet bersin, iman-ı kamil, amel-i salih, ahlak bersin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.